Ýatýan hiç gowy däl bu ýatyşym kelläme. Eý sagada seret. Men nara aňsat diňe Türkmenistanda ýatýan bu sagada çenli bilýäňizmi? Onka bira çenli. Wajy. Aý men aslynda dokuzda turdum wajy. Günaýdyn. Dokuzda turdum birazjyk telefonam oýnadym nädip ýatarymy bilemok. Sen ýaňy gelip turmadyk bolsaň men ýatyp gidýärdim ýene. Agyr turmaly diýdim işe çykalyk mundan soň nädip. Hawa işe gitmeliga biz bu gün irräk turup zat edip lagaý. Hakyky bajy. Ýatak bajy. Ýatdym aý toba etdim. Beýle-de bir beýle-de bir eýle bormy bajy. Günaýdyn akylym ertiriňiz haýyrly gowy ýagdaýlaryňyz toba etdim. Ne üçin gelenimi bilemok ýöne umuman men diňe Türkmenistanda şeýdip ýatýan hiç gowy däl bu ýatyşym kelläm agyrýar. Meň diýýän boýum bir 65 wajy. Kilämim 65 66 şon ýalak. Meň bolmaly nemem aslynda boýuma görä diýýän neme. 55-56 kile. Meň boýuma görä. Indi men şu göz öňe otur şundan özüm small geýinýän diýýän. Ondan inçe bolsa näme geýjek? Hawa, menem şony diýýän. 10 kile ýene men 75 kileden horlandym akyrym. 10 kile horlandym men. Indi göz öňüňize getiriň, mundanam indi neme etsem, bu da gutarypdyr. Krem gutarypdyr, wajyla. Biz näme edýäs? Alýan. Ondan horlansaň bolmaz wajy. Hawa, indi şuma small geýýän-ä men bilýän-ä. Öz horlagymy bilýän men özüm şu wagt özüme. Indi mundan horlansam bolmaz gerek. Ýazyň akylym size. Mundan horlansam bolmaýar indi. Geýindim-de, hä şu wagt bir zat Kelläme neme edýär siz bilenem paýlaşaýyn diýdim. Karoçe men şu wagt 65 66 kile boýumam bir 63 bir 65 bir 65 diýip bak. Onuň boýumam şol hä meň aslynda kilem öz boýuma görä ýene 10 kile nemem bar. Kän agramym bar. 10 kile 10 kile. Onuň men indi şu wagt 66 kile. We small geýýän. Small geýinýän. Ine meselem käbir zatlarymda medium maňa uly bolýar. Indi diýjek bolýan zadym men 10 kilo aýyrsam öz boýuma görä diýip, öz idealny kilem diýip 10 kilo aýyrsam hä nähili bolup galarmykam? Men süňňüm agyrmyka ýa? Men gaty horlandym-da, bilýän men öz hon small geýýän-de onuň iň pes Häzir işe barýan geçme. Siz näme isläp sorasaňyz, naprimer, sabun barada, krem barada, edil şu wideomda giňişleýin jogap berjek. Adyňyzy çykarjak ýokaryk we jogap berjek. Işe baryp oturyp arkaýyn. Siz menden soraň, menem jogaplaýyn. Onda Köp adam şeý diýýär türkmen şul türkmenistanda bar diňe ýaşyly bärde az az galdy. Aý bolsa bir 5-6 sany gal gel türkmenistanda da şondan kän däl ýöne umuman sährany sepýän diýip gelýäňiz-ä. Bärde azajyk galdy ony aýdaýyn türkde. Türkmenistanda bar. 64-lük 60 98 88 gyz doganyma jaň edip arkaýyn alyp bilýänsiňiz. Başga-da soraglaryňyz bar bolsa hemme zada. Taýýarmy bajy? Taýýar bajy. Ýörüň. Çykaly bajy ikimiz işe barýas. Genje-de hemme zatlaryny o zat edendir, alyp barýandyr. Ýörite siz üçin. Ine çykdyk pamuga-da süňkjagazyny berdik. Sag bol oglum. Paka. O-da maňa paka diýýär. Adaýyň söýgülisinem okmalydy. Söýgülisinem ber bajy. Ýeri, gideliň işe. Işde hemme jaňyza garaşýar. Liftiň çagyrylyp goýlan ýaly bajy. Bir gulp et bajy, üç gulp edýä-dä. Ony ýapdyk. Bir gulp et. Gel bajy. Gel. Okajagmy. At beýtmedi. Açyl. Meň boýum diýýär bir 65, boýdaýym diýýär, ama kilämem diýýär, 55 kile diýýär, S beden giýerim, sen nasıl S giýiyorsun anlamadym diýýär. Walla benem anlamadym gülüm, şu anlamanym üçin soraýan-da menem, menem şony diýýän, süňküm agyrmyka men diýýän. Men small geýinýän akylym. Medium maňa uly bolýar diýip, şony aýdyp otyryn men, uly halka ynanmazlar. Dur men small geýýän, görkezdi etikedimi? Basdym. S-degi görnüp dur dälmi şuň? Hawa, ine. Ha boldy. Goý indi. 36. Menem diýýän, mesele şo taýda diýýän. Näme üçin diýýän men small geýip kilämem diýýän 65, 66 bolýar diýip şony soraýan. Small geýsem günäkär däl, small aslynda 50 kile, 55 kile adamlar geýýär diýýän. Men süňňüm agyrmyka-da men 65 kilekäm. Şony soraýan, what senem ýalňyş düşünýäňler. Ahyrym Seret käbir nemede ýüregiňize düşýänini bilýän hä. Ýöne gün içinde hökman meň podpisçiklerimi yzarlaýan adamlar hakykatdan bilýärde meň her gün her gün aýdýanymlaý. Ýaňyja-da aýtdym, ýaňyjak storisinde şu zatlary nirden alyp bolýar, şu zatlary nirden alyp bolýar diýýäňizde biziň lýuboý zadymyzy Gülälekden alyp bilýäňiz ýa-da Gurtluda magazynymyz bar ýörite gidip alaýyn diýseňem. Magazynyň nomerini belläýiňdä şu wideomy haýyşt edýän sizden biziň zatlarymyzy almak üçin Güläşiň nomerini aýdýan belläň ýa-da baýdajyga basyň 64 lük 60 98 88 ýok Gülälekden aljak gel diýseňizem magazynymyza arkaýyn baryp alyp bilýäňiz 61 lik 83 83 87 Türkmenistanyň hemme ýerinde biziň zatlarymyz bardyr arkaýyn boluň. Arkaýyn alyp bilýän. Akylym basdyňmy? Akylym bu gün aýyň on ikisi. Hepdäňem içmi ikimi? Iki. Aý iki bolsun. Serediň gowja skidkada bularam. Şular ýalak takymlanmaz gelenler. Bahasam bahasy näçe Enejan apa? Wah açdy-da. 1200 lira bahasy takymlaň abla. 1200 lira gün ýarty bahasy. 600 lira düşýär şu takymlarlaý. Täze getirdik. Özem gül ýüpek. Özem gül ýüpek a şu. Özem gül ýüpek 600 lira düşýär akylym şu. Ma, Türkmen manatda 300 manada da gelene 300 manat bolana. 260 sat bolýar. Ondan gyzlar bular ýalak balajyklar bar. Owadan reňklerem kän. Garasam bar. Ha, bersem açylýan çytam bar, açylmaýan çytam bar. Serediň. Ine şeýle owadan, hä? Muňam bahasy şo bir baha. Şeýlemi? Hawa, hawa. Şu 1200 ýöne göni skidka bilen 600 lira bolýar. Şu 600 lira şular ýaly gül ýüpek tapak takym mana bir ýerden tapsaňyz men mugt paýlap berjek. Arkaýyn gelip men neme edýän. Bulaň bara 5-6 sany reňki bardyr. Arkaýyn gelip alyn ta kän zatlar görkezişdir. Ablam gelseydi bu gün. Jewriýany jaň etde çagyr, tezgahyny açdy genjeje. Ine. Arkaýyn alyp bilýäňiz. Suraý sen başga ýerden iýen bolýaň, Suraý. Gyz? Yok laýynçy. Ha, Bun düşme açalım. bişmeýär? Näme üçin bişmeýär? Bizde ben her gün nahar bişýär, işgärlerine nahar bereňokmy diýerlerde. Berýärler dogan ýük geldi ýetişen zok bunu elemanam az. Ýo, näme nahar bişdi? Bilemem. Tavuk pilav. Enejan abla pişirdi. Tavuk pilaw ondan? Çorba da var. A boldy da. Aç oýanok. Görýäňmi? Ay baýlaň herekedem başga bolýar aýna. Görýäň däl. Ay sabyr et ay. Çagaňa zyýan ýetirdik. Abla, abla görkezilme. Näme? Gel-de seni akşam sürpriz bir ýemeğe götüreýin, ýöri. Ýöri. Nämäni? Nämäni? Ykgy. Kim kahve zatlar diýýän Ha, bolýa yhlas, o zat göz gulak bol akylym. Sag boluň, içi kalabalyk, skidkadan peýdalanyň aýyň aýagyna çenli. Hiç geçsin. Geç lan! Geç! Şolar ýalak. Geliň, ýör Genje seni ýemege götüreýin. Sürpriz. Sürpriz bajy. Arkaýyn Trendyoldanam zakaz beripsiňiz. Trendyol berip bilersiňiz. Trendyolda da. Aýmelek içgeyim diýip ýazsaňyz çykýandyr akylym. Hä? Ýok, at gerek däl ol. Sürpriz ýere getirdim ana. Gowa? Gowy. Men gowy görýän. Hawa, suw ýesim gelýär diýdi. Sürpriz ýapdym, gel hoş gördük akylym. Düýn gije balyk aldyk. Görkezmedim ýöne size janyňyz çekmesin diýip ýöne öz ýerinde görkezeýin diýip geldim paýlaşmadym. Bet balyklar aldym. I iwajy soganlyja. Hoş geldin. Hoş geldiňiz ola. Şon ýaly akylym.